Gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men şu gün size bir bildiriş yglan etmekçi. Şu geljekki protest barada. Bu protestimiz biziň şu öňümizdäki 5-nji güni sagat 2-den 5-e çenli öýlän wazduşny protest boljak. Aýyň 17-sinde bolýar. Bu günem birinji, bu günem waskresenýe. Aýyň 12-si bolýar. Bu protest beýlekilerden üýtgeşigräk. Birazajyk sebäbi ýerde toplanmak, köçelerde toplanmak bolanok. Nýu-Ýorkuň zakony boýunça ýerli prawitelstwanyň kanuny boýunça bolanok. Şonuň üçin hem bu sapar biz dil birikdirip, ýagny 4 sany aýal maşgala bolup dil birikdirip goşulyşyp, ýagny öz aramyzda, öz tanyşlarymyza obýawleniýe berdik. Şular ýaly biz wazduşny protest etmekçi. Bundan biz samolýoty arendowat edýäs, reklamny agentstwaň samolýotlaryny. Ondan bize birazajyk pul serişde gerek boldy. Onam tüweleme Türkmenistanly oglan-gyzlarymyz ählisi ýerli-ýerden kömek etdiler. Hemmesine ullakan taňryýalkasyn aýdýan şu ekranyň üsti bilen bir çetde galmadyklar hemmeler goşulanlara Watan üçin özleri öňe çykyp bilmeselerem pul serişdeleri bilen kömek edýän oglan-gyzlarymyz bar tüweleme. Biz beýle aktiwnyý, organizowannyý bir ýörişlere garaşmaýardyk, emma bir iki sagadyň içinde şol pul jemlendi. Puluň bahasam özüňiz gowy bilýäňiz. Samolýot arendowat etseň, arendowat edeňde 3 sagatlap näçeräk bolýanyny özüňiz gowy bilýänsiňiz. Şonuň üçin hem şu organizowanny ýigitlerimize, gyzlarymyza taňryýalkasyn aýdýan ýene bir sapar. Öňümizde ýene protestler boljak. Şol sebäpli biz eýýäm kiçirägem bolsa gruppa organizowat edip başladyk. Şu gruppaň öz-özi organizowat edip jemlenişip başladylar şu gruppaň özi. Ýüze görünmeýär, öňe çykmaýarlar, ýöne organizowan işleýärler. Gaty begendiriji şu waka. Onnoňam indiki protest barada şu birinji şu protestimiz şu geljekki 5-nji gün sagat 2-den 5-e çenli 3 sagatlap şu Brighton Beach diýilýän bir bizde neme kenar bar. Okeanyň kenary şo ýerde hemmeler baryp dynç alyp bilýärler. Ol mugt pul tölemeli däl. Ýöne adam kän bolýar. Mugt bolansoňmy bilmedim, ýöne adam kän o taýda. Müňläp müňläp adamlar bolýar. Şol ýerde şu wazduşny protest geçirmekçi. Onuňam hemme zadyny aýtjak däl, olam bir sürpriz size. Goý sürpriz bolsun. Ondan soňky protestem aýyň Şul aýyň 29-na hasaplaýas bolar diýip we şeýle dil birikdirdik 29-na etmekçi. Ol Waşingtonda geçer. Sagadyny belli ýerini aýdarys. Intäk oňa wagt bar. Häzir taýýarlyklar görülýär. Oňa-da şol sebäpli men şu bildirişi size aýtmak isledim. Hem-de gatnaşan ähli oglan-gyzlara taňryýalkasyn aýtmak isledim. Onda bu günlükçe hoş sag boluň. Ýene-de görüşeris. Sag boluň diňläniňiz üçin.